Koronavirusun ýeke ýagdaýy hem resmi taýdan hasaba alynmadyk Türkmenistanda COVID-19 bilen bagly howplaryň henüz hem ýitidigi, şeýle-de barha köp lukmanlaryň virus alamatlary bilen keselhanalara ýerleşdirilýändigi barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary we saglyk pudugundaky çeşmeleri maglumat berýärler. Lewapda COVID-19 howpy gowşamady. Ähli adamlar maskaly, egin eşik guruluşy satylýan bazarlar henizem ýapyk. Restoranlarda, kafelerde toý dawarlaryny geçirmek gadagyn diýip Türkmenabadly habarçylarymyzyň biri 14-nji sentýabrda gurrun berdi. Ýa-da Türkmenabadda we onuň eteklerinde azyndan 3 tany uly karantin zonasy ýerleşip, daşary ýurtlardan gelen ýolagçylar bu ýerlerde 2 hepde möhlet bilen hukmany karantinde galmaly bolýarlar. Azatlyk we beýleki garaşsyz neşirler bu tewitlerde adamlaryň agyr ýagdaýlarda saklanýandygy, adaty gigiýena şertleriniň hem dogly berjä edilmeýändigi barada giňişleýin maglumat beripdi. Mundan başga da howpsuzlyk gullukları daşary ýurtdan gelen ýolagçylary berkizigçiligi edýärler. Çadyr karantina iýerilenleriň goşlary aeroportda galýar, olary surat alýan we video düşürýän enjamlaryny hem smartfonlaryny ýanyna almaga ruhsat berilmeýär. Azatlyň ýene bir çeşmesiniň maglumatyna görä 9-njy sentýabrda Lewap welaýaty häkimi Türkmenabadyň ýokunç keseller hasahanasynyň golaýynda galdyrylan çadyr karantin zonasyna baryp görüpdir. Häzir bu karantin zonasynyň daşyndaky polisiýa gözegçiligi hasym güýçlendirildi. Karantinde saklanýanlaryň ýanyna hiç kim şol tanda howsarlary hem göýberilmeýär. Diňe polisiýada tanşy bar bolanlaryň getiren ady karytlary ogryn geçirilýär diýip bu ýagdaýlardan habarly atandyrylmasydygyny soran çeşmelerimiziň biri gurrun berdi. Bu ağırlıkda Lewap welaýatynyň Çärjew trabynyň Watandaýhan birleşiginiň 28-nji orta mektebiniň direktorynyň hem COVID-19 alamatlary bilen Türkmenabadyň köp uğurly hasahanasyna ýerleşdirilendigi barada maglumat gowuşdy. Ýa-saglan mektep direktorynyň aratnaşykda bolan adamlary, şol sanda mektep mugallimleri olara hem virusun geçen bolmagynyň mümkindigi seljerilmeýär. Umuman ilad arasynda koronavirus testleri ýeterlik geçirilmeýär diýip Azatlyň habarçysy bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan lukmanlaryň biri gurrun berdi. Onuň sözlerine görä, häzir medisina işgärlerinde barha köp COVID-19 alamatlary ýüze çykyp başlapdyr. Köp uğurly hasahana koronavirus alamatlary bilen barha köp lukmanlar we şifagat uýulary ýerleşdirilýär. Bu keselhananyň 62 ýaşly hirurgy hem agyr ýagdaýda ýatyr. Onuň gyzy bilen ogly hem keselhana ýerleşdirildi. Bu ýagdaýlardan howatir edip keselhananyň lukmanlarynyň, şifagat uýularynyň, şeýle-de arasaçylyk işgärleriniň ençemesi işden çykmak boýunça öz istlegi bilen arza ýazdylar diýip Türkmenabadly lukmanlaryň biri Azatlyň habarçysyna gurrun berdi. Munyň bilen bir wagtda koronavirus aladalarynyň arasynda gurrunga gidýän hastahananyň işgärlerini, zähmet haklarynyň hem wagtynda tölenmeýändigi bellenilýär. Lewapyň köp uğurly hastahanasy hojalyk hasabynda dur. Onuň karantin zonasyna öwrülmegi bilen girdeje hem gelmegini goýdy. Hökümetden hem hiç ýyly goldaw ýok. İşgärleri aýlyk tüler ýaly pul ýok diýip lukmanlaryň biri sözüne goşdy. Bu ýagdaýlar dogrusynda Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we derman senaty ministrliginden Lewap welaýatynyň köp uğurly hastahanasyndan şeýle-de Lewap häkimliginden nähildir bir kommentariýa almak başartmady. Türkmenistan ýurtda COVID-19 bilen bagly ýekiji wakanyň hem hasaba alynmandygyny öňe sürýär. Lewap welaýatyna it penahanasyny gurmak üçin Fara we Trabynyň mektepleriniň, sport mektepleriniň, saglyk öýleriniň, keselhanalaryň, polisiýa darasynyň ähli işgärlerinden aýlyklaryna görä 200-500 manat aralygyna pul ýygnalýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Habarçy pul ýygnamak işleriniň etrafyň ähli büdjet edaralaryny değişlidigini aýdyp häzirki wagtda agzalan edaralarda şol sany etrafyň 18, 42 we 11 belgili mekteplerine pul ýygnamak işleriniň dowam edýändigini tasdiklady. Türkmenistanda häkimetleriň büdjet işgärlerinden dilden görkezme esasyna dürli maksatlar üçin şol sany paýty ýygymyny we gowaçanyň çürtümi işlerini hakyna tutma iş juratmak üçin döwlet edara kärhanalaryna prezidentiň portretlerini satyn almak üçin velosiped satyn almak üçin pul ýygnamak işleri däwe urildi. Ýöne şeýle mejburi pul ýygymynyň ýurtda ykdysady kynçylyklar dowam edýän wagty amal edilmegi büdjet işgärlerini kötüýär.
Habarçy bilen gurrundaş bolan büdjet işgärleri ýurtda tas 6 ay bäri karantin düzgünleriniň dowam edýändigini aýdyp, bu çäklendirmeleriň fonunda öz aýlyklaryndan ýollary awatlamak üçin, paýty ýygym üçin, dezinfeksiýa serişdelerini we maskalary satyn almak üçin tutulýan tutumlaryň maşgaly büdjetlerini agram salýanlygyny gurrun berdiler. Lewap welaýatyna guruljak it penahanasynyň ýerleşik ýeri, onuň tutýan meýdany we onuň bahasy barada ýerli media serişdeleri habar bermeýär. Mundan ozal haýwan hukuklaryny goraýjylar ýurtda ýykmany it pişikleri resmiýleriň ýowuz daraýanlygyny habar berip geldiler. Türkmen hökümetiniň tanqidçilari ýurtda haýwanlaryň aly tutulýanlygyny aýdýarlar. Lewap welaýatyna guruljak it penahanasy üçin häkimiýetleriň büdjet edaralarynyň işgärlerinden pul ýygnamaga girişmegi, Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň her welaýatda açyljak Alawaý tohumçylyk merkezi barada habar bermeginden 2 hepde soňra gabat gelýär. Döwlet medeniýetiniň habaryna görä 26 awgustda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Alawaý itleriniň Aşgabatda, Balkanda, Daşowuzda, Lewapda we Marada guruljak tohumçylyk merkeziniň taslamalary bilen Ahal welaýatyna itler üçin guruljak karantin merkeziniň baş plany bilen hemde Alawaýlaryň heýkel şekilleriniň dürli görnüşleri bilen tanyş boldy. Munyň bilen bir hatarda resmi medeniýet maý aýyna Ahal welaýatyna veterinar hastahanasynyň we öý haýwanlaryny saklamak üçin ýörüýti toplumyň açylanlygyny belleýär. Habarda aýdylmagyna görä Ahal welaýatyna guruljak it karantin merkezi 30 ite niýetlenýär. Şu ýylyň maý aýynda Türkmenistanda Türkmen Alawaý itler Assosiasiýasy döredildi. Awgustda onuň binýadyna Halkara Türkmen Alawaý itler Assosiasiýasy döredildi we onuň başlyklygyna Gurbanuly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow saýlanyldy. Şu ýyl Türkmen Oba Hojalyk Universitetiniň maldarçylyk bölümine kinologiýa hünäri talipleri okuwy kabul edip başlady. Türkmenistanyň atşynaslygy we etşynaslygy hususan ahal tekebedewlerine we Türkmen Alawaý itlerini döwlet derejesine üns gönükdirilýär. It üçin köşk gurmazdynyň müňläp raýat öýsiz, işsiz ilk işolaryň ýagdaýyna seretmeli diýip bir faraply ýaşaýjy atlandyrylmalyk şertini Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Apreldäki harasatdan soň müňläp raýatyň köp gatly jaýlaryna şifrler ýapyrgyçlar henüzem bejerilmän dur diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Apreliň ahyrynda Türkmenistanyň günnäger sebitlerini turan weýrançylykly harasatyň netijesinde ençeme binalara agyr ziýan ýetdi. Büdjet işgärleri gowluga garaşýar, emma 3 ýyl bäri gowlugyň garasy görünmeýär diýip beýleki bir ýaşaýjy umydsızlyk beýan etdi. Türkmenistanyň hökümeti pandemiýa tebii harasat ýaly adatdan daşary ýagdaýlary, şeýle-de ýurtda dowam edýän ykdysady problemalary açaçan boyun almaýar. Türkmenistanyň banklary daşary ýurtlarda okuyan türkmen studentleriniň okuw töleglerini ýokary kujaýlarynyň bank hasaplaryna öz wagtyna geçirip bermeýärler. Bu barada enatalaryň ençemesi Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysyna gurrun berdi. Awgustyň 20-si töwereg türkmen banklary şol sanda Daýhan bankyň Daşowuzdaky şahymçysy daşary ýurtlarda okuyan türkmen studentleriniň okuw töleglerini kabul edip başlady. Biz şonda Russiýada okuyan çağlarymyzyň okuw we umumy ýaşaýyş töleglerini Türkmen bankyna töledik. Ýöne aradan 3 hepde gowrak wagtyň geçendigine garamazdan şol maliýe terişdesi daşary ýurtlaryň ýokary kujaýlaryna geçirilmeýär. Mundan öň bu bank amaly bir näçe iş hunyň dowamynda berjaý edilýärdi diýip 14 sentýabrda Daşowuzly enatalaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz adyndan 12 sany Daşowuzly enatanyň bu ýagdaýy başdan geçirýändigini aýdyp, Daýhan bankyň hiç ýyly düşündiriş bermeýändigini hem sözüniň üstüne goşdy. Şoňa meňdeş ýagdaýy aşamatly enatalaryň ençemesi hem başdan geçirýär. Daşowuzdaky ýagdaýdan tapawutlykda Daýhan bankyň Aşgabatdaky edarasynyň işgärleri enatalaryň tawşyran maliýe terişdesiniň heniz daşary ýurtlaryň ýokary kujaýlarynyň bank hasaplaryna geçirilmändigini tasdiklapdyrlar. Bank işgärleri häzirlikçe pul ýok, puluň haçan boljagy hem belli däl. Haçan pul bolsa şonda tawşyran okuw tölegleriniňi daşary ýurtlaryň ýokary kujaýlaryna iýber
bereriz diýdiler diýip Aşgabatly enatalaryň biri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Enatalar okuw tölegleri öz wagtynda daşary ýurtlaryň ýokary okuw jaýlaryna geçirilmese çağlaryny okuwdan çykarylmak howpunyň awanýandygyny aýdyp, häzirki wagtda özleriniň çäresiz ýagdaýdadyklaryny beýleýärler. Adatlyk radiosynyň bu barada Daýhan Bank Döwlet Täjirçilik Bankyndan we ýurduň Merkezi Bankyndan goşmaça maglumat almak boýunça eden synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. 2016-njy ýylyň ýanwarynda Türkmenistanda valyutanyň resmi sowdasy ýatyrlandan soň ýurtda dollaryň 2 resmi we gara bazar narhy emele geldi. Merkezi Bank dollaryň resmi kursuny 3,5 manat möçberinde saklap gelýän wagty onuň gara bazardaky bahasy 25 manada çenli gymmatlady. Ýurtda dollaryň resmi sowdasy gadagyn edileni bäri Türkmen banklary çağılary daşary ýurtlarda okuyan raýatlary käbir konvertasiýa ýeňilliklerini hödürleýärler. Muňa laýyklykda enatalar çağılarynyň daşary ýurt ýokary okuw jaýlaryndaky okuw töleglerini milli manatda Türkmen banklaryna tapşyrýarlar. Türkmen banklary bolsa bu pul serişdesini resmi kurs esasında dollara çalşyp, onu daşary ýurt ýokary okuw jaýlaryna iýberip berýärler. Türkmenistanda indi 3 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunda Türkmen häkimetleri ilatyň pul iýbermek düzgünlerini iýdigiderli çäklendirip gelýärler. Adatlyk radiosu geçen aýyň başyndan Türkmen banklarynyň daşary döwletlerde okuyan çağılaryna pul iýberjek enatalardan beýleki resminamalar bilen bir hatarda daşary ýurt ýokary okuw jaýlarynyň beren resminamasyna Türkmenistanyň degişli ilçihanasynyň resmi möhürni bastyrmagy talap edýändigini habar berdi. Ýöne Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy bilen habarlaşan Russiýadaky we Belarusdaky türkmen studentleri Moskwadaky hemde Minskdaky türkmen ilçihanalarynyň resminamalaryna möhür goýdurmak üçin baran ýurt raýatlaryny kabul etmeýändigini habar berdiler. Olaryň Türkmenistandaky enatalary bolsa bu mesele boýunça özlerini ne türkmen diýiminiň ne de Merkezi Bankyň kabul edýändigini aýtdylar. Şonun 3 hepde çemmesi soň has takygy 20-nji awgustda Adatlyň habarçysy bilen Daşowut welaýatyndan habarlaşan enatalaryň bir näçesi Merkezi Bankyň yerli bölüminiň studentleriň okuw töleglerini ilçihananyň möhürü bolmadan iýermäge ruhsat berip başlandygyny habar berdi.